Salam mehribanlar. Bugün men size daşar yurtda okumak isleýänler üçin wajyp habar bermek isleýärin. Ýagny 2024-2025 okuw ýyly üçin Rumeniýanyň ýokary okuw mekdeplerine hünär bilimi, bakalavr we magistr maksatnamalary boýunça seçip alyş işini geçirýär. Rumeniýanyň ýokary okuw mekteplerine umumy orta hünär, ýokary hünär bilimi Türkmenistanyň raýatlarynyň resmi namalary 2024-nji ýylyň 29-njy maýyndan 7-nji iýun aralygyna Mahtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine kabul edilýär. Hünäriň sanawy Rumeniýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýokary hünär bilimi, bakalavr we magistr maksatnamasy boýunça okuwa kabul etmeň fanyny, şeýle hem okuw şertleri baradaky maglumatlary, resmi namalary kabul ediş toparyndan alyp bilersiňiz. Eger de siz bu barada dolu maglumatly eýip bolmak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtynyň bilim bölümünden alyp bilersiňiz. Şeýle hem halkara okuw resmi namalarynyň terjimesi boýunça Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň salgysy Aşgabat şäheri, Ogufgan Ankara köçesi, A blok 4-nji gat. Habarlaşmak üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.